Afiyet şan ey dost. Gözüme hergi sensiz görünmez jahan ey dost. Ne jahan belki tenne ger bolsa yetşan ey dost. Dostlar ýygy bir işler bir upalyk ermesmi? Jany jebiriň artdyrdың açdyk şazaban ey dost. Ol ki ruhsaryň görüp köňül gopdy sen ýara, jan bermey gutulmak ýok, hiç aňa imkan ey dost. Waslyňa umyt etdiň ülmüşelin janydan, çeşmiň jellady jahan gaşyňdyr keman ey dost. Destur zaman bidir, mazlumlara lütf etgil, şerar şowkuň artar etdikçe aman ey dost. Umytly aşyklara wasl umydyn kat etdiň, aşyklara jebrandan bolgoýmy biýan ey dost. Mawtym uly bir mahluk, men aşygym, sen magşuk. Ger diýsen istegim ýok, baraýyn kaýan ey dost.